Net pul tapmalawynda. Da. Maňa pul bermelerinde. Awdas. Alat değil, gowum ýagdaýlan. Ay gowdysan boljak eretler. Ay ýagdaýlan gow däller. Ön koyun wa, agşam koyun wa kamandaňa motorly. Jemindi sen maňa 3 mat bergile öýtýän. Şu gün akşama çelli nokadyň goýan gön tap berýän puluň arkaýyn bol. Erkeň söz birdir dostum, agşama çelli wagt garaşýan onda. Wadiýa sag bol. Ýedin tapmalay. Ýegin anyşyp geldiň bäri. Daýy. Kynýada düşdüm. Maňa 3 mat pul kömek gerek. Pul gerek diýsene. Men ejeňe kännidim. Ogluň okudaýyn, işe salaýyn. Men ýeki jaýarlygonymma. Şondan ýadygarlyk sensiň. Emma aradaky wakadan soň özleri aran kessiler. Şunça kömek etjek boldum, o da bolmady. Bolýa pul bereýin, ýöne bir şert bilen. Daýy. Tökmän işe kazan berjek puluňy arkaýyn bolum. Ine şu kitaby saňa berýän. 15 günem wagt dol okap oturup maňa gurrun berersiň. Şondan soň seňem maňa berýän bolmaz. Menem senden algym bolmaz. Bardaý sag bolun. Saman oturup falan işlem. Bilimne ýoşun kömek etmezegni. Ýekece ýegenjiň kömek edäýmeli nä bro? Gaýtan kitap berem bolýar maňa. Näme diýmen kitap o? Esenýän sujaňa jakanay. Awaja. Yok gittiňsem, yok kuwa uçdy, sowully. Şuma daýym ýanyna gelýän. Karna pul soradym. Gaýtan näme diýip bilýärmi? Kitap berip koýar bana, şu kitap okap öwrenip geldik. Aslında hemme de asları sizi sebäp gel. Siz aranyz bolmadyk bolsaňyz, men şu wagt şel daýym o kadar da işe salardy. Bara, hoş, davay. Assalamu alaykum. Waleyküm. Amirjon, mümkinmi wagtyňy alsam? Aýdy. Nimede? Bak saatına da kıyngırman olayım. Asla kitap satamak olayım. Yöne pulamaya taştım. Alıp dersiniz mi? Asylap kitabymda bakasa gymmat bolmaly. Näçe satjak bolýar? İlmanda alayım şu kitabı. Aýan ýalak bolsa meselede. Gurrun bolmaz. Na? Ha, diýýär. Ola sağ ol. Hayatım. Bäle.